Akşamınız hayırlı, hürmetli vatandaşlar. Sapar'a hoş geldiniz. Hoş bulduk kemine. İyileşler salam. Buyur Sapar'a kemine. köpten beri yoktunuz Sapar'a. Nerelerdediniz? O kemine. Bize de yankı otpuska çıkmak, deyince almak. Hmm. O bolyandıra bize de. Bolya, Sapar'a bolya. Bizem şu fırsattan faydalanıp razırak deyince aldık. Tuğulöme, Ava, tuğulöme. Sapar'a. Onda bugün iyileşlerimize neme diyendir, Karaşandır. Biz şu vaktal neme diye duruya söze. Giyeceği alıp sonku dövrlerde. Olan yağdayımız şeylerek. Indi Sapara bugün siz bize Pakta'nın aydılmadık sırlarını gurrun verecekti yanınızda. Şey Ön, dedim mi? O o mümkün. O ağ şey altının değil. hatta ağ altının Aa, aydılmadık sırları ne hemçin Türkmenistan'da Pakta ön planda tutuldu Sovet dövründe de hazırım olsun Sovet dövründe bilen hazırkı dövrün arasında tapavut var mı? Pakta bilen nämeler elde ediýärler? Paktanyň maksady näme? Şeýle soraglar bar. Bu gezek çuňur has giňiş has çylçyrymly gurrun edelim muny. hmm. Sapara söz sizde. Bor kemine. Bu neme? Bu katı çılşırımlı da değil. Bu katı yüzde zat bolmalı. Görünüp duran zat bolmalı. Yöne yüzlöylüğü şol düşünmäge kynçylyk görediýän bolmaly mümkin miken diýende. Tebiäbi Batakmal. tebiäbi parta bu düşünmek üçin biraz tarihine gitmeli. Ýöne biz gaty daşa gidip nemet görmeli. Hı Parta hı. bir imperiýaň nemetdir. Parta imperiýa diýsen bolýa, partaň özüne görä bir imperiýa döwür bolandyr. Ýöne soňky döwürde ýani hime senagaty ötüp ýani hime Elyaf nemeler çykyp başlady da. Şondan öň ya adamlaryň giyinmesi, içki çamaşyryndan tut üstleşiklerine çenli yatağından başka zatlarına çenli adamlaryň bir iň gerek nemeleriniň biri bolan öz döwrüne bir wagtlar ýüpegem şeýlerek bolan patada udyn döwürler bilen baglanlar ne imperiýalaň nemeti kenagat revolýusiýasynyň başlary parta bilen başlaýanlar. Şunu täzeden gaýtadan işlemek üçin Britaniýada ilk parta nemeleri şol emedendir. Buloňam parta hekaýaty proýekti Hindistandan başlaýanlar. O partaň bir gapdaly ulçulukdur. Hökmani neme ýalak nemedir bu taryhy okusaňyz soň bilersiňiz biz bu zatlara giýip nemetmäli. Orsuňam ýani Orta Aziýasyny basyp almagyna da uly roly badyr şoň nemetinde partadyr esasy. Parta proýekti badyr. O sebäbi uly imperiýa bolmak üçin partaň öňän ýeri teň hemaýatyň altynda bolmaly, özüm saňa hem ardan hem ýakynda bolmaly. O ýani imperiýaň nemelerini bolmasa bolmadary bolmalylar. Sovet Soýuzyna da şeýledi. Ýadyga düşýän bolsa men uruş ýyllaryndan soň birinji sekretary
Stalin kabul ediş var arada gurrun verdim. O Suhan Babayev diyerler. Şu Stalin'in nemesinde, priyomlusunda yine Türkmenistan yerde, Moskva yerde şu tayık iyi iş edip şu dövürlerdi. Barayan adama 10 minütte verilen soru Tavariş Suhan Babayev ya Xlopuk budit, Suhan Babayev budit diye. Xlopuk ni budit, Suhan Babayev ni budit diye. O mesele de çoğulen tamam o düşündüm diye onu gayet veriyorum diye. Şu Türkmenistan'ın neçe yıl birinci sekreterler bolan olsa esasıl emeleri şol pagtadır. Pagtany 2 sapar 3 sapar bastırı dolmadık yağdayında birinci sekreterler taşlak gidiyendirler. Taşlayandirler. Bu bir katı önemli zattır. Bu önemi pagta yeka pagta değerler. Pagta hem değerlidir. Pagtadan öğünen başka da zatlar katı kendir. Şu zatları nemetmek için bu önemini düşünmemiz gerektir. Bu son için stratejik önüm değil yani Sovet demesinde yönü Türkmenistan demesinde bu stratejik önüm olmağa hiç iyi yağda yok. Şu an size ne Türkmen cemiyetine son 30 yılda hiçbir yolbaşı ya da spesyalist ekrana çıkıp halkın önüne çıkıp ya da metbuatta Pagtany näme üçin kendilerini düşündürenlerdirler, düşündürüp bilenlerdirler. Bu ödem esası önümüdür Türkmenistan'ın. Monokulturu değil ya da. Bilýänler hem çıkarýan däldir sapara. Ha? Bilýänler hem çıkarýan däldirler. O da şeyle bunun yönü bunu bilmediğim bir tütlük gatı gengde ben bunu öňler bilen okuyup bilen okudum. Tebi bilinmedi alaklat derler. Bunu yokman bilinmeli. Onun Türkmenistan'na yakı parta değil, buğdayım var. Ne şu 2 önüm vardır. Şu ikizem esası önümlerdir. Şu iktisadiyeti var arada düşünce verilen nokta. Ne yukarı okul caylarına ne başka yerlerde her bir yönümün bir iktisadiyeti oluyor da. O sen esası stratejik yönümün bolur da sen o näme üçin ekleýändi? O näme peýdasyň badyny, nedeleriniň badyny bilmän bolma da. O sen yani 10. dereceli, 100. dereceli önümün däle. Monokultura diýmek, o esasy kulturaň diýmek. Buň bilenem sen bir 50-60% halkyň meşgul. Şondan günni görýär. Ýaşaýşyn neme diýen. Sovet döwrüne o buğday olar ýalak däl ýöne pagtady. 65% halkyň pagta bilen meşgul. Ýöne Sovet döwrüniň ýagdaýy bir başga, Türkmenistanyň ýagdaýy bir başga-da. Men kärdeşlem bardyr. Pagta arasynda zawutlarynyň plawny bol türleri, ekonomistleri bizim döwrümizdekiler etatanam soňkuly men biljek gel ne bilimleriniň badyny, ne ýokdugyny, öňe bizim döwrümizde bu zatlary bilýän adamyň tany bir küýde rahat ýetýärdi de. Sovet döwründe pagta diňe propaganda da däl, propaganda da ýeterlikdir. Bolun ýöne ykdysat tarapdan gaty, akylly, bilimli, ilimli
hataplı, hetipli alınıp barladı. Ödem parta öndürüyenleri teşvik diliyede hüvvetlendirmek için bir topar ırçağları vardı. Tavet doğrunun preskurantlarını alıp görseniz parta tüyümünün bakaları 7.000 rublo çenli yettiyendir. 6.900, 6.000, 5.800 deyip çol oraya alıp gidiyendir. O rubl demesinde aydayın. On rublun o hümmeti illa köpük. Evet doğruna çol oraya alıp ketipli neme vardı. Ol hümmeti iyi mi iyi değil mi? İkinci soru ol başka bu deme değişirler yönü. Şol oraya alıp paritetinin bağdağı belli. Biz onu o güçlüler demesine çekişme için metali butal getirem yok yönü. Yani şu atkı partan bağdır bakatı vardır. Valaklı yok. Yani partı tüyümünün. Bağdır bakatı $1.000'dur. $1.100, $1.200 doğruğunda yani orta tüyümlü partan bakatı şeyler aktır. Çıktacısı ne çeyne? O çıktayıcı da gelir. O çıktayıcı onu demetmeli. Çıktayıcıdan beri yani iki bakanı dengeştirmeli. Tavet doğruna baka bilen şu atkı bağdır bakatının arasından 12-13 esse tapavut bağdır. Yani 12 ise arzan şu at. Ardan nerlerinin şu atkı parta verilen pul. Yani bakat değil. Yani partan tatın alınan bakat diyeyinler. Şu atkı bağdır bakatından 12 arım 13 esse. Çok devletin çok devurdaki paritetlerini hataplandı. Devlet bunu bilmeyen neden yok. Bunu katı bilive diye. Devlet diýäniňiz şol döwrüňkimi ýa häzirkini gurum? Şol Şol devrin tavet demeti ilmi bilimi devlet adamlarının düşünceleri bu vacipliğine düşünýänliklerini sebebi. Bu bakan öz bolşul nemesi vardır. Bunu spesialistler üstünde katı kent şahiti o diyorlar. Bunu institutlar razrabotka diyenler bahane. O da bir yılla kirlediler. 3 yılla minimum razrabotka diyenler. Bakan şehrine, köpüğüne çenini tanap. Tavet plan ve sistemin bir öz borçlu nemesi vardır. Onu siz düşünen nelseniz düşünmenizden kovurma mümkün. O tarafım var. Yöne tavet sayıdı bir 60-70 yıl ayakta durup bildi. O dünyada en güçlü yani devlet hatavına girip bildi. Dünyanı korkutup bildi. Onun aşağında bir zatlar bolmalılar. Yani boş yani Putin'in nemesi bile fiyalak dünyanı korkutup bolmayan nerler. Şoň üçin käbir zatları gaty bilgili düşünüklü edilýärde. Partan ödüne düşýän gymmaty gaty gymmatdyr. Şu 10 çetse şu atky Türkmenistanyňky partan dünya bazarynyň alış ya tatış diye yani tapağı yok. Şondan 10 çetse pul töleyen olsa onun anartında bir tebep bolmaly. Onun näde töläp bilýänine tebep bolmaly. Yani hatap kitabı olmalı. Sovet taýydy yani 89 ýylyň ýyl nemesine ila tanyna göre 290 milyona goloy halky batda. Bunun üstüne sen yine de yani Sovet taýydynyň Sputnikleri batda. Satslager diýilýärdi.
Yani GDR, Polşa, Yugoslavya, yani Çehya, Slovakya, yani Çekslovakya dikkat diýerdi. Rumynya, şol ýalak döwletem bolsa 300 milyon geçik gidýän bir nemesi var da. Kän geçýän 400 milyon ola 350-380 milyon. Badar. Şo badary sen egneşik bilen üçin edýände. Ýeki egneşik del, yani eskerilen blindajlar vardır. Birden. Birden de çenli pahtadan önýändir. O pahta yani ýeki pahta bolup gidýänler pahtaň 7 tane önüm vardır. Lint diye, puk diye, uluk diye şeydik gidýändir. Olağım hertinin öz nemesi vardır. Değeri. Misal üçün şu uruşda ulunýan değerler vardır. Şolar puktan ýatalýandyr. O pahtaçylyk nemesinde işleyen adamlar bilýändir. Puk diýip bir nemesi vardır. Yani at kodi alak atap edilýär da. Ýöne şol birinji addelin nemesinde durýandyr. Birinji addellimek yani asobuwaşyn deme önümler yani eskeri howpçuluk nemesinde değişen nemeler şu addellerden geçýändir. Ýer militerde bolýandyr. Şu yarak nemesine şolong resurslaryny, rezerwlerini elle girmesidir. Şolar ýalak pahtaň nemeler var. Şoň üçin Sovet nemesinde pahta onu ýalagyş tarapdan agaltyn etdiler. Beýleki tarapdan hem maddi tarapdan hem gaty bir baý etmeseler günden görür ýalak edip bildiler de. Pahta ýyp görün brigadirler zatlar vardır. Çağatını öýürüp bilýändir, öýt alyp berip bilýändir. O maşinly hemmes bolmasa da köpsü maşin bilip öýrendir. Oğluny okuwat alyp bilýändir. Ýene şolar ýalak bir topar zatlara, gurwatlary ýetýändir. Dahwatlaryna, zatlarynda. Epetli pul alýandyrlar. Giden bir sistemasy vardır. Men onu size detallap demede oturmayın. Men olun hemmejeni yani 5 parmağımı ýalak bilýän sebäbi şol aradara botkolun içinde oturan adam şolun hemmejesinde gatnaşan adam onu Sovet Soýuzyna edip bolar ýalak mümkinçilik bardy. Çok ulu badaryň içinde yani pahtany işleyen yani yeňil henagat militerleriniň kärhanalarından çykýan önümler rozniçna diýilýär, yani para kendi neme satışa gidiyendir şo taýda. Şolong üstüne bir Türkler kadava diye, ortalar NDS diye, şolar ýalak bir ýörüte bir töleg vardır. Nalog оборота diýip goýulýar da, ady vardır şolar ýalak. O da 350 milyon badaryň içinden gatullokan muktar orta ýet çykýar da. Şo pul Sredýas Xlopkos byt diýip bir Taşkentde bir edara açylandyr. Pul şo taýyk bar ýa, şo taýdan türkmen Xlopzawodlar pahtany misal üçin Ivanowaý berýän bolsa pulny Taşkentden alýandyr. Ivanowa bir bakadan iberýär Taşkentden on 5 etdesi ýalak baka bilen alýandyr. Onun şo aratynda şo zatlary regulýer edýän giden bir mehanizmler bardyr. Pahtaň bakaty şoň üçin ýeme tutulýandyr. Ýöne Sovet Soýuzy ýykyldy. Pahta ýöne Türkmenistanyň näme üçindir? Öňkü ýalak strategik önüm bolup galdy. Yani ul sorawdyr bu. Yani Türkmenistan badar wagtyň 10 kesdi, 10 essetini töläp bilmäli mümkinçiligi ýokdur. Mümkin näldir bu? Tölänem däldirler. Şonu şu badar wagtyň 10 kessetini
töremesen parkta ekip bolyan däldir, o parktaçy ýaşap bilýän däldir. Ne mesele şutaýdan gelýär. Onda näçe elektriýerler diýen soragam bile O gelýär. indi sorag. O näme üçin bunu zor edipdir ýerler onu. Daýhan milletini ekonomy. Hmm. O tak başga da adam ekip bilen ok. O yerem daýhanyky däl. O daýhanyky boljak ýagdaýa gelende de bunu yatırdılar, qadağan etdiler. O bolmasa yer ýetine gelmeli de. Yani su yer reformatı düp demeti şu taýda ýatyrdy. O näme üçin reform etmeli. Reform ani ikinci 91-nji ýyllarda hökman edämeli başga yani bolmasa türkmen ýeke owu hojurlyk däl. Bu owu hojurlyk çökdi galanam çok diýede. Sebäbi Türkmenistanda maşin çıkarıp, motor çıkarıp bören bir zavod, fabrik, tenagat bolun nädir? Onu ýörüt edilendir. Oňa sebäbi şu ýa parkta meselesi bardyr. Parkta meselesi bilen Sovet demeti 4-5 tane towşany birden awlýada. Birinciden o parkta ekip bören adam o akademik bolmajagy belli. O şurada yani tamalyot yasap bören, motor çıkarıp bören, o başka traktör çıkarıp bören adamlara yürülme diyalak yönünü şu parkta demesi var da plankat var. Büyüt. On kay meydanına geçirirsin denin. Ilimli bilimli ordun. O çağlıktan şu taýyk sürýärler, onu ýörüt edilýär. O ýöne garnaj eden ok. O ýöne gat dokum eden ok. Ölenem ok, gülenem ok diýerler de. Ölenem ok, gülenem ok. O şeýle bolýar. Öz durmuşundan hoşal ýagdaýa getirýärler. O ýanky intellektual nemen derecesi aşak bolsa talabyňa aşakdy bolýar da. O garnyň doýýar, ýeňeşiň var. Depäňde ýagşy ýagyp duran ok, tüneň var. O bir 10 ýylla 20 ýylla bir tapar maşina alyp bileri ýalak bir kar kowul nemedip kowulap alyp bileri ýalak ýagdaý döredýär. O şoň bilenem o brigadir hoşal. O brigadirin günü misal üçün Türkmenistanda bir injinerin gününden gowdy. O taýna aýtmaly. Yani bu düpeli adamlardan diýelik memelerden ýöne olara berilýän aýlygy koruyan adam yok da. Yani ministrin aýlygy 350 manat rubl diýilýär. 350 dolar değil, 350 rubl. Sen ondan talep edýän zadyňam giden milleti o karnını doyurmaly. Bir ütköçük bir zatlar ýasap bermeli. Bu taýlar şeýlere ýöne inni bir elementar düşünmeli zat barda. Şoň düşünmesi aňsat ýalap bolýan ýöne şunu düşündirme gaty kyn bolmaga çemeli. Menem dilimiň aýlanmagyça düşündirjek bolýan. Sebäbi aňsat zatlary düşündirmek käwatlarda gaty kyn bolýan eken. Bunu aňsat bolan bolsa biri düşündirer ýöne bu näme üçin düşünülmeli diýilen soraga men jogap beren bu gat bir önemli zat. Şuň önemliligi ýalak Türkmeniň 30 ýylly ýaşan nemesinde
başka önemli. Şundan beyik yani nemeli dat yok mu kan yani? Tabii bir yağda Türkmen'in öýünü yıktı diýsem ýalňyş bolmaz. Ýenetini uratdy diýsem ýalňyş bolmaz. O başka da nähilek nemerak epitetleriniz var bolsa hiç biri tut geçmez. Şoň üstüne düşer. Nätiz bir elementar nemeni nemedin o kim näme iş edýän bolsa o şu işin bir netijesi vardır. Yani delilli zat etsen delil alýansın. Ýalňyş zat etsen ýalňyş netije alýar. O sen yanlışam değil ekmek part ekmek ya buğday ekmek yanlış diýmegem doğru değil. Yönü sen ekende o 5 manat harjap o 2 manatlyk daha döndürýän bolsaň onu näçe edip bilersin. İtalya näme ekonomik, İspanya näme ekonomik. Yerin aşağından bir baylyk çykyp duran olardy. Iň gerekli zatlaryň biri paxta, olar üçin mysal üçin näme üçin olar ekonomikde bize ekýäs. Yo. Ne şoňa gidemedeli ne sen bunu bir ýyl ekende garyp düşýär. Sen 2 ýyl ekende ondan garyp düşmeli. Yani algoritmik gidiyor da. O 3 ýyl ekende todak gitmeli. O sen başka da edeýin diýende. O men paktekmeýin başka da ekeýin onu ýöne saňa ekdiren oklar. O yer tenki değil, döwletiňki saňa kärendetine berýär. Ýöne sen şu paktany ekersin. Ya da buğday ekersin diýip berýär. Ya buğday ekersin diýip. Pakta delilli diýdik de. Buğday şonun alak. Çölde buğday mı ekiler misal üçin? Yok o çöllüğünden hem değil, demeliğinden hem değil. Suwarymly ýeriň harajaty suwarymsız buğday ekleyen yerlerden 5 etti. Harajaty kendir. 5 etti. Yani, verin. O sen hatırlığın şu 5 etten yapmak için suwarymly yerde ekleyen buğdayın 5 ettesi olmalıdır hatırlığın. Yani o da tersine. Yani, Litvada 80-90 sentral yerlerde bir hektardan käbir demeler 100 sentral yerler var. Ödem dümök yerler yağış yok oradan atmandan verdiler. Yerem tekillimeler o kanalım çekmeler. O şoň meňdeş başka da yemeler var. Hova şertlerim o müsait hem zatlaryna deme. O hem Türkmenistan'da gerçekten ralya diýseňiz ne siz bilýän näsiniz? Ekýän bilýändir. O siz näme bilen ýok diýip o soraw bermelisiňiz özüňize. Näme millet ýa statistika seredip görüp bilen ok. Diýmeldir. Ne Türkmenistan'da o bizim döwrümizde şu çekip hüýndürip ýa gözüm pirbitkedene da demeden de 20 sentner, 21 sentner ortalama neme çıkýatda. Hatırlyk. O ödem Türkmenistanyň iň gowy döwürleri diýil patap edilen döwürlerdir. Bizim işleyen döwürimiz ne onu statistika yetip bilýän adamlar onu analiz edip bilerler. Türkmenistanyň yani 92-nji ýyldan 94-nji ýyla çenli bir 2,5-3 ýyl bardyr. O hojalygynyň iň efektiwni işlän döwürdür. Onu deňeşdirip bolýandyr. Bu zatlar yani gidli bolmalydyr. Şonda da 21 sentner neme buğday alınýatda. Şu Pribaltika tekden tetinde bilen deňeşdirip bolýan. 4 etdi. Kelem. O sen çykdyjyňam bundan 5 etdi. Kän hatırlygyňam 4 etdi. Al.
Ondan buraya ile stratejik yönüm var diyen şıgar hattında biz buğday ekketti. Adı kovpsuzluğu. Şimdi o kovpsuzluğu siz üpçün et bildiniz mi? Onu seyredin. Hı. O ikinci yönüm gülüm parta. O da altın. Ağ altın. Ondan bir yönümün ubütüşünü ikincide mi ubütüşünü? İkisi üst üstüne gelenine buradayken ikisine bekip biliyor da zaten. Onun aşağından çıkıp bilir mi? Hı. O devletin kömöğü bari ala etip görkölüyorlar. O iki kurs hikayetem ne büyüğünde sotaylardan geliyendir. Hı. Halka anlamak için iki kurs bolup bilmeyenlerin haberleri yok. O adamlar bir kurs bilen yaşayan. 20 kurs oylap tapanda da durmuşun real nemeti var. Yani bir taraftan iki durmuşam yaş yapıyorlar adamlar sapara iki kursa da lağlaşarlar. Yani bir deme seyretsen yankı näme diye o köpçülüğün içine çıkan vaktin asud asman diýmeli, içeri giren vaktin Allah can. Ertir näme sevken diýmeli de. Bulam iki kursta. İnni bunu halkın hem çünkü bunu bu yağda tezi var ya diyorlar da öyle zor bilen. Ova. O mesele ne sonra cevap bölüyen men on biri cevabını vermeli. Kimdir biri? O yaka kimdir birim de ne Türkmenistan'la o gençler, o iktisadi institutlar var, üniversitet var, akademide var ödeyen. Bar bar. İktisadi akademi. Bar hemme akademiyaları O var. Yani sözde var yani şey diýýärdi. Boşa durmak için. inni ne men şoloro ne haýyş edýän ne. Gerçi var olsa. O hocalık akademisinde de iktisadi fakültetleri var. O siz bir kursa o iş yani diplom iş hem adını hem koyun. Türkmenistan'da iki tane esası monokulturu diğer yalak nemet vardır. Önümü parta bilen neme buğdayın sibistoymusunu yani çıklayıcısını bir tonla ya bir sentler döndürmek için neme çıklayıcı ediliye bunu neyse satıyorlar yani devlet bu nemesinin övünü doğruya nemesinin doğrunu deyip bir elementarını hesap kitap değil ya da. Şonu siz bilmeseniz siz hiç vakit ekonomiden bolup bilmeýäňiz, ol üniversitet diýäniz onda üniversitet däldir, akademi diýäniz akademi däldir, hiç zatdyr. Siz bir döwletiň, ýaşan döwletiň iqtisadiýatçysy bolmak üçin o ilk şu döwletden näme öňänligini, esasy önümden nämedigini, oň näme getirip näme diýenligini, bakadyň nämedigini, giýdirçiniň nämedigini o bilmeýän ekonomiste o ekonomist diýip bolarmy kebi? Dolar düşürmeli diýerler sapara. Sen Ekonomistler. hemen düşündürüyorsun da ona bir düşündüş var da. Onu bilmeli, onu ekip öğrenim bilmeli. O bu yani öğüdü yapmayan olsa, yani berili çıkan olsa, yokman berili çıkaymalı. Yani ben proporsiyonunu aydık benim de. Şu atki, şu unki, şu ayın nersedi? 8'i. O 8. Aprel'deki dünya bakatı vardır paktan. Şoň 12 ýarym esnetini Sovet döwründe töleýärler. O atlaryň bahalar şoňa meňdeşirekdir. Yani lokan üýtgese bir 10%, 20% ýokary bolýar ýa düşýär. Şimdi bir gözüňe getirip görüň. Siz bunu sebäbini görkezmeli bolýaňyzda, hökümet adam diýilende birinji yetmeli gurruňy şu bolmaly. Biz bu gurruňy edip başladyk 92-nji ýylda.
o hocalık niyetlerini bize verdiler. Olun Yerdayhan'ın beline geçmeli diyilen meseleni koyduk. Olmadı diye yaşap bilen okur deyip. Şu düşünce yemesini düşündürdük de. O şunu tohumlap dokument tayinlap verdim. Abatına var dedim. Ekrana yemeğe çıkıp halkına çıkıp çok ikili itnem okap bilmedin ya. Sondan sonra bu zatlar hiç kime yani düşündürülür nokta. Bu küçük kadar duruyor diyenler onun yönü beyle del o iyileşler doğru düşünün Türkmen'in in ağzından 65-70% o adamızdır. Ya, Türkmen'in yönüdüğüdür şu tay. Sen şu taydaki adama zor edip yani ubu düşünün. Delilli önüm ektirip o hemen maksada yetip bileceğini aytıp vermeleri gerek de onu sonra demeden okur. Indi bir iyileşmiş sonra yazıptır. Bugün sonra cevap güne değil ertir iyileşler bilýäňiz. Bazar güne geçirecek diýip aýtdyk. Geçen hepde de bazar günü bolupdy. Yani möhümine saparaň häzir kaýdyp duran zat bilen baglanyşykly. Ýa-da edil häzir aýdyp duran zat bilen. Şu paxta diýen ki Ruslan başymyza salanlaryny häzirkiler dowam edip otyrlarmy ka ýoksa täze näme öğretjeklerini bilmän dowam edip ýörlermi ka diýe. Yani öňkiň dowam edýärlermi ka ýa-da şu öňkiden başga zat bolmanlygy üçin dowam edýärmi ka diýip soraýar iyileşmiş. Yani diyeme on näme devam edenlerini ben bunun kelletinin içine girip bilecek adam değil. Yani Yani berýän netijelerinden deme çıkarıp bolýar. O inni yöne bizim döwrümizde ben şu owu hojalygy 92-nji ýyl içine girdim de. O 92'den 94-nji ýyla çenli. O 2,5 ýyl o jemnalarda şu wagt bir parta eketini ekmeň diýip başladyk. Şu ödülleştiren yerimiz vardır. 170 hojalykdagy hususi eýçiligi geçendir. O näme ekin o malyňyzy niýerek satsaňyz satdyk. O yerine meýesi ödüňiz. Kirep ek diýen, dik diýenim ýok. Diýilen nämäni o hojalyklarda yani ýörep başlandy. O da 1 ýyl, 1,5 ýyl ol kän näme dälle. Ýaňy şol öwreşip başlandy bollar. 2 ýylla. Saparaýyn men Ýöne ben näme gördüm ine ýankaýdan sözüňizi bilen we sonra üçüsine. Ýanky sonra iki sany näme barda? Birleşdirsen ine Ors döwründäki ýanky netije bolup çykýan zat bilen Türkmenistanyň häzirki garaşsyzlyk diýip adlandyrýan döwründäki ýagdaýy birleşdirýän tarapy halka topragyň geçmezligi, ýani halkyň eline toprak geçmeli däl. Demesi var da ikisinin ortak noktada. Yani Sovet dövründe yine paktadan o peýdalan ýatylar diýdiniz. Yani Türkmenistanda häzir paktadan peýdalan bilen oklara. Onda diýmek bularyň ortak birleşdirýän ýeri şu topragyň halkyň eline geçmezligi. Yani ne bolup biler o doğru ýöne näme kemine parta ýeke Türkmenistanyň däl ähli orta dedekilýär. Ödekler 6 milyon eklerler sonra 3 milyona düşürdüler. Bilişim boyunca şeyler Näme garaşsyzlyk döwründämi? Ýöne o da ödeklere gerek gel. Ýöne bu zatları birden edip bolan nokta.
kemine. Bizim birden ekmen deyip bilmedik. Onu doğru aytmalı. Doğru nemeni. Tedavi sen başka tenayatın yok kemine. Başka öğrenimçil yol Alternatifin yok. yok da yankı bir. Alternatifin En yok. azından bir 2-3 yıl, 4 yıl da ola belki de. Yok 4 yılım kıyın 5 yılım neme yöne gittiğiçe ağlardıp demetmeli. Tedavi bir başka bir hünere iyi bolyansan, bir başka bir öğrenimçiliği oturyansan Yumuşak geçiş etmeli diyecek olyans. bunu epeyli vakit gerektir. Tedavi şu ağırlıkta da şu vakit ağırlığında da sen yaşamalı. O bir yerden kazanca etmeli. Arendatörden dayhan çıkarıp olmaz diyeniz de haraz. Onu bu özüne göre öz bolýar da bunu bu daşından ansat değil daşından yönü tereden de käbiri bunu ansat çözecek galak bunu yönü beyle yeňilem nemede düşünmerler. Bu da atlan hem beceti bir ýahmeti onun bir bilgini talep eden atlarda. Yoňam ullokan tejriben bolmasa her ädimde de ýalňyşy bilýän da. O şeylere kıyınçılıkları vardı. Bolmasa Yo doğru yöne var. sapara indi 30 yıl geçenden sen bu doğru olan nokta 30 yıl geçti. Şu dövür için O yani şu kıyıskı dövrün demesine el alanda doğru. Yani yeni 30 yıl vermeli mi bunlara? Belki geçerler. neme düýünden ýok etmek üçin şu milleti ay oturum gerek geldi. Yine de 5-6 yıl sapara mena şeylere bir neme görýän Türkmenistan 5-6 yılın içinde ütkömese ya maksimum yok olmaň nemesindedir. Soň bir ýene bir neme ýazypdyr illeşimiz gaty gyzykly. 2014-nji ýylda biziň owa Sowetiň işgärleri owamyzdan 1500 adam Türkiýede işleýär eken diýip durşalaryň bir aýda öýe beren pullary biziň bir ýylda berjek dohodumyz bilen deň eken diýip aýdypdyrlar 2014-nji ýylyň gürrüňe. o şeyledir bort biler gatynan ýan sebäbi men bu yani ýygyň aýdanyny başka formada ençeme tapar aýtdym da. Ýene de aýdym sapara. O halk bunu entäm düşünen ok. Ýa düşünüp güllerler. Ähli o hojalygyň öndürýän önümi bardyr. Yani iň etata iki tanak ne paýta bilen buğdoý diýdik. Onuň şuň ýanyna yani kalan dadyňdan näme yani baklajanyny da çenli. Kerçiki patatesi de çenli. Hemme dadyňy goşun. Şolong hemme jeti ýöne şeyle çıktıcısını ayırman şeyle ataňda şolong bagar bahasy 1 milyar dolara ýeten ok. Ne bunun sen halkın 60%'ine paýlap berseň, galan dadyn hemme çıktıcılaryny döwlet öz üstüne aldy. Şu satan emeğinden tidinki diýilen halatda bir aýlyň aýlygyny beren okdur. Yani 1 milyardy 3 milyon halka böleýin. Ýöne oň çıktıjysyny aýyrsaň, yani diýileli neme? O taýda hiç adam balyny. Çıktıcısına mı ayrı onda? O çıktıjysyny aýyrsaň orada at ýok. Hiç Minusa geçip giden olay mı? Minusa geçip gitmeli. O şeyle bolmaly. Oynamalar yani Türkmenistan'ı millet terk ediyor. O yaşar ýalak değil. İşler ýalak değil. Başka yerde işemer bilmeýärler sebäbi şular yani mektep yani bilim ilim tarapdan bulary näme alynan yani gabaw alynan bilim ilim näme goşok. Bu näme o yerlerde hüner berilen ok. Hiç hüner yoktur.
Paxtadan başka zat yoktu diýäňiz. O değişli demelerden başka hüner yoktur. O adam yok ben bu iş edecekler, o iş edecek deyip ileri yalak yarda yok. Owada da bolsam maňlaýyňa O, ýazylan paxta bolýan eken onda. o yere de ben yani bekleçoğun edecek diye şunu edip bilen ok diyorlardı. Soň ýene bir neme okudum ýa kommentariýa paxtany öz mellek ýerine etmegem gadagan ekeni diýip ýazypdyr. Şo döwürlerde. Ya onun nemesi näme? Ýa senin ekjek zatlaryňa çelli kontrol edýän ekenlerde. Neme kemine bun bir tedavi olmalı. Şonu biz devlet adamları diýämi adyna näme diýilýänni men çilkäp oturjak gel şolar Türkmen halkyna däm üçin paxta bilen buğdaýy zor edýärler, ekmäler. Zorluk bilen etdirýärler. Zorluk diýilen ýerini Ne- açaly sapara. Düşündürüşü olmaly. Şu zorluk bilen etdirýär diýenini bir düşündirjek olayyn. Mhm. Yine Türkmenistanda şu wagt halkyň ýarymyny, ýarym diýip aýtmaly iş edýän paxta ekip biljek adamlaryň 99% ýurdun daşyna çykdy. Ýurdun içinde kim aldy? Molimler, doktorlar, garrylar, okuwçylar, ýene näme o beýleki organ diýdi, ýene nämeler galdy. Onuň daşyndakylaryň hemmesi çykdy. Şu wagt paxta ekmäne 1% adam bardyr belki de. Indi şulara ýa paxta ekerede adamy ýok bolmagyna garamazdan sen şo paxta meýdanyna bir zatlar ekäýsen şal ekdiň diýeli, ýene näme ekdiň, soğan ekdiň diýeli. Şonu gelip o sana o ştraf töletjek, basjak, eýtjek, beýtjek diýip ýa 6-njy atdyl. O köýü ýene näme hemmesi prokurory gelip gidip üstüňe. Şonu iň soň ýa elinden muhtal ýamyşlar ýa-da döwlet bahasy diýip eline ýa çıkaran çykdagyň onda birini berip elinden alýarlar da. Ýani näme diýmek bolýar bu? O paxta bilen buğdaýdan başga zat. Eken o paxtanyň buğdaýynyň tohumyny biz berýäs. O ýa-ni pikir edin tohumuň meýesi däl, topragyň meýesi däl. No bu adam nämäniň eýesi? Önümün meýesi. Ýa-ni eden zähmetiň önüm bolýar da. Dogry dälmi? Zähmetiň meýesi däl bolýar ýa-ni aýlyk ýol bilen aýtganda. Soň bu Türkmenistanda ýa-ni näme maksat edilýär? Şu häzir bir näme surat dursa para görýäňizmi? Ekranynızda ýaşullar durandyr. O saklandy. Bu ýene ideologiýa tarapyny görkezýär da. Ýani şu taýda da görkezip durlar. Sen paxtadan başga zat meýdanlara ekip bilen ok diýmeň surat şu aslında. Ýani bir manysy, yüzlerçe manysy bar bu taýda. Türkmenistana näme diýil düşmançylyk suraty şu. Ýani ine watan dönükleri diýilýäniň suraty şu. Watan dönükleri ine şu. Ýani bu toprağa paxtadan başga zat ekip bilen ok. Hatta ýaşullaram arkasında duran ýani döwlet goşadyrnak içindäki döwletiň işgärleri bu zady gollaýa diýilen nämäni görkezýär. Paxtanam eliň bilen ýygmaly. Näme kemine şulary men ortaýa doğru ekdiýändir diýem ok. Şu wagt üçin. Ýöne o şu wagt üçin ýani. Ýöne jahalat bar. Türkmeniň öňünde dağyalak jahalat bardyr. O Türkmeniň jahalatdan başga ne düşmany o beýlekdi ýokdur, etaty deme cehalettir. O da dağyalak cehalettir. Sizin o arkaňyzdaky dağ bar-a, o arkaňyzdaky dağ däl. Yani sahil dağı öňüňizdedir. Şo da arkaňyzda däl öňüňizde diýäňiz.
Olam cahil Yok, görünüşünde. o da katı cahil, yönü cahilem del. Ne şolary siz buldozer bilen siyirip süpürüp çöpe, tarihin çöpünü oklamasanız biz ýagty neme görüp bilemdik, Yok. yetip bilemdik diýin. Ne şugo bir zor ettirende de kemine. Bunça wagt dowam Yettiler etmeli de. däl diýäňiz ýani. O ya doğru ettiren olsa yani tavet doğrundaki alıp bakatını verdi ya. Yo, zor bilen etdirýän adam bir Ne peýda ben görmez. yemeğini açıp vereyim. Ne bolon sluçi bolon hem bejenin dokumenti vardır. Şu preskurantları institutlar ediyede. Sniprom dip Taşkent'te institut vardır. Öyle sentralini o merkezi institut şu parta neme var da. Şolar 3-4 yıllap bahaları şäheriniz demek razrabotka diýerler. 1987 ýylda ya şular 86 ýyla preskurant etdiler, 87 ýylda ýarmyrkada biz Moskwada ähli Soýuz respublikalar bar. Beýleki nemelerden hem tekstilçikler var. Tatıcı, partan tatıcılar, onun alıcılar. Şu perestroika döwründe şolar ýalak demeli mod etdiler de. Sonra ben ilki kompüter demet görün wagtlamda partan bagasyny çykarman form nemeleri var da. Ben şu dol programatny etdim. Ähli Sowet Soýuzyna ekleýän partalan şäheriniň içinde hataplap çıkarıp onu näilek edilýän bolsa sonralar edip bir ýalňyşlaryny tapdyk. Şo ýalňyş yani türkmeniň 3-4 tane seleksiýasy bar. Şolar şolaň goýun bagasy bilen işläňde bu bitişni bolýar. Yani belelli bolýar dip. O taýda esasy sen tuğut etmeli dadyn şoň yani bahan ýalňyş goýulandyň şoň baka bilen işlesen delelli çykýanyny tuğut etmeli. Şonu tuğut etdik. Etdim. Yani şu programa ben öz aftarım öz elim bilen ýazanda atlyp. Özüm bilgisayarda Sowet Soýuzyny birinji nemedir öde. 10 gün ýarmyrkany yapdyk. Düşünüp bilen Sowet Soýuzynyň merkezi nemesinde ýarmyrkany 10 günläp. Bir de gol çekin diye bir de medem yok da. Ya şunu ya ütködüm. Ya da düşündürüp berin. Çağırın spesialistlerini. Ondan şu institutu çağırdılar. Moskva çağırdılar. Tatar direktör vardı şu at adi adımı düşünüp. O 10-12 tane adamını getirdiler. O benim bir yumruk gerçeği uğrun. Bunun karşısında. Yani radara botkan prostun yalayıp çıkarıp verdim demedim. O şun içinde bir nokadın tap bilseniz biz hem medatımızı iyidine çekyat alyas. O tidin demekde boyun. O seyrettiler, cedelleştiler, demettiler, düşündürüp verdik. Doğru değil. Şunonku doğru değil. Boskom sen eteterdi. O Krasniski dip şon Glavkanyň bir başlygy bardy. Oňlena tat urşupdyk biz. Şol bolay ben sapara. O elimden aldılar urşýar bolu. Neme bir 8% käbir nemesine seleksiýalarına beýlekine 7% bilen şolar ýalak natsenka etdiler. Şo da Türkmenistana plan bilen nemeden de 250 milyon rubl neme berýärler de. Peýda yani bu taýhana gidýär gün. 250 milyon rubl limek şuwati satýarlar. Şowat ähli Gosagara Prom'un planı var da yani gidece alma planı, plan pribilli yani.
49 milyonlu. Yani bizim şonu kazanan dememiz 250 milyon. O plan doğrultuda 300 milyonların geçik gidiyordu. Evet, üstüne yine 40% nadbafkı veriyorlardı. O yine şonu 10 günlep uruşup, tövüşüp allık yöne bizim yol başçılarımız vardı şu vakti. Tam prepler vardı. Bu topun. O bizi şu taydan şu uruşun, tövüşün içinden alıp kaçacak olup. Biz maskara etme değil enlemede usulda. O bizi maskara etme. Muştuların maskara olma demesi var ya. Yani fobiyası mı diyelim. O. Ene şonu kahramanlarsa diyen o kıyas yürümek tip TC'nin ön kulüp zavodun direktörü vardı. Son bize naçalnik zbit oldu da. Şol ikimiz o ekli Lekprom, Millekprom, Mintelkod SSR, Voskomson SSR şolar hem becerdem karşıyımda. Yani sonra biz şoları dide çok körtükleyip öder boyun alırlar. Sondan sonra biz şolun nimetinde ulu deme iyi olduk da. O diyen sözümüz söz derece etti de. Kemiğine ten gitti. Yo yo Öneme var. kamera Var. Hazır açık ya. Biz şu demeni bitirip gelemiz son yarmırkanı. O bir sağ olsun Tanrı arkasın aydar mı kan dedik onu tat alıptılar bizi. O. Haklı çıkandan sonra Yani Türkleri. biz maskara ettin diyen yalı mı? O. Ne o sol yani kardeşler vardır. O klopta otta işleyen oradan arşivleri kaldırsanız 86. 87. yıllar pres kurantı vardır. Son demezseniz. O Türkmen'in selekteleri vardır. Şoları 8-9% nadbafka dip yadlandı. O dapan nitilineme çıkardılar da sonra. O da parta şoları yalaklat yönü Türkmen yol başları bu da düğünden düşünmeyen olmalı. Yöne düğün nemede der düğünün düşünmeyen olmalı. Bulun cahillik dağdan ulukan olmalı. Arkada deyip görünürüm sodaylardan gelen bu kendi kağıtı o fikret yani mecburi yağdaydı. Bu cehaletin içinde bu millet 30 yıllar ne edip yaşadı diyen doğru beni ken emettir yani. Hiç bir adam görmez mi diyen yalı da çıkıp aytmaz mı? O bu adamın değil. Bu giden institutları demeleri var. Yani, hem biraz görünüp durana. Bu görmez yalak zaten içine giren sonra görünüp duran. Yani, bir değil bunu şovat görüyor. Bir yıl geçmerken. Ya da bir arında hatır tapavdu yok. Kim onun adı? O bir yıl hatır demedim. Yani, Ortağı oyaymadılar. o gizli zat der bu. Senin işin içine gir ya. Düşündürmese maksat, demese maksat. Ne bunlar hiç kim düşünmedi ya lak. İki kurs. Ne gel yani iki kursun ne bütünlüklerini düşünmek için. Sen aslında kazanyan da ikinci kurs senin emedi yani. O haydi kursta kadar yani deyip sorum. Tüvelem ve elbette ne daşar yurtta Türkmenistan'da dolar ne şey değilsen internete yazsan 3 yarım manat çıkıyor. Türkiye'de 19 yarım manat. Onda siz o kan kazanıyorsunuz diyecekti. Onun yani dayhana yenilik veriyor, dökünlü vaktini veriyor, teknikasını alıp veriyor, nimetini verip biliyor. Şolong hem becen koşumda da yani Bader vakasının 12-13 etset değildir. Şunu tabiat dövründe şu tölünüyken kemine bir dayhan bir üyüt göçük kovu yaşaya diyeyim mümkün değil.
Onun yitirýän zatları, ylymyndan, biliminden, çağalyk-taglygyndan ummatsız yitirýän zatlar bar-da. Üstünden däri sepip gidýän bolsalar O paxta ýörgän. gaty kän o demesi ýöne bu azatlyga çykyp görülýän günler hem üçin edilýär. O gerek zat däl. O gerek bolsa aralygyna ýekiler. Daýhanyň özü biler bunu. O talap bar bolsa, o pulunu berilýän bolsa, ol ýa-ni insoňy daýhançylykda bir sebabarot diýip bir zat bar-da. O ýekiller çalşyryp durmalylar. Şol ýalak diýip gawat getirip buğdaý ekip bolýandyr, paty ekip bolýandyr. Ýöne ol bir näme gawat gelmelidir. Bunu zor edip, ýa-ni näme salyp bir döwlet siýasatyna salyp bunu betmek jenaýatyň uňulur. Ine şu suratda da sapara arkasyna seredin baydaklary bardyr ýa-ni. Şagalanly nemede ine siýasatda. Ýa-ni deme ideologiýasy. Ine siz düşman gözleyen bolsaňyz mende bulan adretlerini bereyin. Size kim parta ek diýen bolsa, buğday ek diýen bolsa, şonu propaganda edýänden başlap, şuňa höküm edýänlere çendi. O sizin şu gedaýlygyňyzyň düýp sebäpkärleridir. Betbaktçylygyň düýp demesi şodur. Yani şu atky Türkmenistanyň emesi günden uly tragediýa. Şu tragediýaň düýp sebäpkärleri bu ýa-ni etrawynaky kim o etraf başy o beýleki başy täm ministrligine çendi. O şu atlary ýöne halka düşürmendir üçine bu topar adamlar günäkar bolmalylar. Da ministrlik var diýede. O giden bu abdel var. Allah. Yep. Sapara ine şu suratda da müftü var da dua edýärler. Yani şu suratyň içinde halka peýda alyp bir sany ýagdaý ýok. Ýagdaý diýip zat diýme. Paxta bu görýän paxtaňyz hem ýöreýte ekran üçin ekilýär aýratyn. Bunun ýaly paxta ýok Türkmenistanda. O ýazam 2018 Bol biler kemine o bata hop her ýerde et ýütlük daýhan bardyr. O tuğy dökünü hem de diýetse o bundan ütgeşiň bol biler. Ýöne ol ütgeşik bolanda da. Yani soňra sapara mene jemläýin onu. Yani şu taýda görkezlen o paxta ýalak däl diýjek bolýan ýa demänim Türkmenistanyň hemme ýerinde. Ýöreýte yani şu suraty göz önüne getirýäsler. Näme var? Paxta var. Ýöne beýlek ýerlerde şunuň ýaly paxta ýok. Müftü var. Kurban Ulyň suraty var. Arkada birden baydaklar ýa adamlar näme edip durlar? Dua edip durlar. Şu edilýän zadyň hiç haýsan peýda eden ok halka. Ne bularyň duasy peýda edýär, ne de bu paxta garny doýurjak halkyň. Ne de aňyrda akyl nemeler näme şu arkasynda duranlar da halkyň bir neme peýda tarapy eden ok. Hemme adam şu garşysyna işleýär. Ýa-ni halk diýende jemgyýet köpçülik bar da. O sowatsyz bolsa da sapara köpçülik var. Şonun garşysyna işleýär. Şu suratdaky her bir santimetrindäki zatlaryň hemmesi hem halkyň garşysyna urunalan o işläp duran zat. Mollasından başlap. Paxtada bir mollaryň näme işi bar sapara dua edip görmen hayran. Jyn çykarýan olay mesela. Paxtadaky jynlar goýanmy? Dua edýärler özü sapara nira barsa. Ýene parta gaty howp bir zatdyr. Ýa-ni howpyň ýerdegini düşündirjek bolýanna. Ne Britaniýa
Hindistani kömüröndür. Ödüm ilk demede şu parta bilen başlayanlar. Partan bir kaptalına yokman kul olmalıdır. Parta var yerine kul olmalıdır. Ya da ardan iş uyucu olmalıdır. Ya da erksiz kul olmalıdır. Partan tarihi sonra alak geliyendir. Anardan geliyendir. Katkı dever bahasının pesliğinden olmasın Sapara. İş gücü arzan olmalı. Deme yok. Parta gerekli dat. Käbir döwürlerde hasam gerekli bolan parta ýa bolmasa bolmady. Ýöne bunu gymmat baha öndürmek. Ya da bu gymmat baha biçmek hiç kim isleýän nokta, onu götüren nokta. Ýa demeler, imperiýalaň o imperiýa bunu peýda bolajak bolýar, diýerler bolajak bolan. Monopoliýalygyň täsiri bar eken onda. O. Hindistan, Pakistan'ın çok içinde olmalı. Şu anda senin ödünü dürteyen derler. Parta Amerikan değil mi? Britanya'nın kolonyası şu da. Afrika yurtlarında da. İtalya'da ne parta yok. Ne kemiğine İtalyan kavir regionları var da. Parta için yani katı goğun emelleri var. İspanya'da baba. Portugalya'da şeyler. Tevavi kul olmadık demediler. Yani olan öğüdleri kalanı da atır olur. Parta ne yemediğini bilirler. Yani parta öğrenimlerinden, yani tekstilden dünyada imkan giydi zalyan devletlerin biri İtalya'da. O İspanya'da. Tekstil için alıyor. Yani çünkü Avrupa'da tekstil fabrikaları yok. Şu an kutlup gördün mü? Yok kendi. Germanya'nın şu doğru. Şu an Germanya'da yeki tekstil fabrikam tapmayan. Şvediya'da da kendi. Yoktur. Pribaltika'da da yok. Bir yeki bir neme var. O da yani Lyon işliyor şu an. Gidecek yani ekskluzif nemeye alak kaldı. Bulmasa durşunu tekstil fabriklarda. Demçin yok. Soruları cevap tapın. O sen partane ekipyorsun. O tekstile eyledi dursun. O tekstile yetmen için yeni 100 yıl gerek mi kendine? Senin şu gidişinde. Kurulan fabriklerin yok ettiniz. O halkı giydirmeli, yemetmeli. O Yani neme däldi bu senin bir dini vezipen del dünýäni pakta bilen üpçün etmeli diýip. Özüňe çölde oturýarsyň, o ertir bir gün suwuň problema. Yani Taliban suwuň kesjek bolup ýörde. Senem imsim sesini çykarman gezip ýörsiň. Ýöne beýendirýän bir zat garsa para bir düşünýän ýaşlar bu meseleni gozgaýar, ýa gerekli platformalarda da. Yani yeterli däl. Ertir o yaşların aklı yerinde daşar yurtta onda bunda da bir gününü görýärler. Yani şu meseleni gozayanlar da özmem şoň içinde goşýan sapara. Yani yurdun içinde kalacaklar var ay. Şu an dünyada göç en erwet hasap edilen bir zat hiç kim isläni ok göç etmegine bir adamın başka bir yani misal üçin Ýewropa özüne daşyndan göç gelmek isläni ok. göç ediyen ödem isleyen ok mecbur olmaz. Olam şeyle ýöne sapara ertir mecbur bolman o göç etmek isleyen ok diýeli maşgalary ýurdun içinde de köpüsini. Öý urýa ýene näme diýe. Soň sen şu öýüňde ýene 2 ýyldan soň suw bolmasa nädip ýaşajak? Soň o ýağmur dogasyna çykaýmasa bu millet sapara. Demek bu atları yenip geçme uçun kemine bir şu cehaleti yani yönüm önünde değil. Buldozer bilen tüyürüp süpürüp o tarihin çöpünün içine atmalı
Buları günahkarlığa çekip o emeden de oradan çıkacaklar yani. O içimde o dördüm da kemiğini. Şey diýerler şular için soğutmak için edip ýör diýerler. Deme bunu ben deme deyin şu ben bilýän zatlanmadım bunu aydıp bilem Hı hı. okda. Ya da hem bekşe bellidir öydüp aydım ok köp zatlar. Yani belli değerler yani. Şu bir kıprazendin bildiğiniz sizin üstünüzde näme edilendigini, näme bolup geçendigini, bolup geçýändigini, etir görjek günüňiz näme iletdigini şu bilýänlerin bir kıprazendin bildiğiniz ya bilýän adamlara käneken köpüp başlady. Siz birinciden iyice rahat yatıp bilmerseniz bu etir turwam ben yakmalyyan adamdan ben elimden alıp o sizin yakacağınızı bilýän men. Sebäbi sizin öýüňizi yıkan zat şu zat bolup ýören zat bar. Hı hı. O bir topor ojokluň tönmesine, dargamasyna, o keselçilige, aýrylçylyga, o ölme, yitime, garyplyga, gedaýlyga, Gorkuzmaga. gulçylyga, o sebäp şudur ine. Şu sebäp o şu zatlary görüp bilmeýän adama döwlet ynanylmaly däldir. Şu adamlar ilki gelen günden yani 30 yıl bundan öň şu zatlaryň gurrugyny bilen başlanmaly. Sebäbi bir gijik zat dälmi? Bir milletin ykbaly. Indi Bu oýna derýalykda adam däl. Ýöne şu zatlary düşünmeýän, bilmeýän adamlaram döwleti goloýuna barmaly däldir. Hökümet. Yani o diýip näme? O cehalete bular ýalak ykbalyňdan saňyz bir milletin soňuna 30 ýylda ýetirdiler de. Sapara şu gün ineme Özbegistanyň gurruguna azadyňyz arasında. Özbegistanda şu gün paxta karşı gaty uly neme iş alyp barýarlar. Özüm ýaş oglanlar, gyzlar eken men gördüm. İzarlayan bulary. Ýanky zorluk bilen işletmek, yani forced labor diýilýär. Yani paxta meydanlarında çağaları ya da ulu yetişen adamlara zor bilen, güç bilen paxtada işletmeye karşı iş alyp barýarlar. Gaty aňyrsyna barlap, ine nämeler bolýar şu paxtanyň neti, ýa-ni paxtanyň bize peýdasy ýok diýen ýalyony. Bu Ýewropa bilen ýa-ni aňyrsynda Ýewropa bar. Ýewropa kömek edýän bolmaly da şu ýaşlara, şu nemäni sözüni aýdyp bermäni. Men bunu görýän, ýa-ni Özbegistan düşünüp başlan bolmaly. Sebäbi bu adamlar Özbegistanyň içinde de girip çıkıp işläp ýörler arkaýyn. Häzir Türkmenistanda paxta ekmek bir jenaýet diýsem, ýa-ni paxta ekmek bir watana edilip bilinjek iň ulu bir jenaýetin biri Türkmenistan ýagdaýynda. O şu an şeyle. Şu an şeyle. Yani Özbegistan bunu düşünen olmalı, su problemasyny göz öňünde tutýan olmalı. Yani bir näçe faktorlary bir ara getirip şu ýuwaşlyk bilen yani jemgyýete hem nemäni daş döwregine taýarlayan bolmaly diýip bir karara geldim. Yani belki ýalňyş hem bolup biler. Ýöne iş alınıp barýar Özbegistanda. Paxta jenaýetdir diýerler. Özbegistanda paxta ekmek jenaýetdir diýer. Özbegistanda paxta ekmek jenaýet bolsa bizde iki ses jenaýet. Şu an. Kemine yani babara birlik koyduk da onu. Bu koyulmalı zat değil. Babara bu zatları bilmeýär. Jahilliýäniň şondan o töweregin bilmeýär. Paxtany näme bildin, näme üçin ekilýän näme bildin. Öňe bir aklatdygyny bilýärler. O bizim döwrümizde de yani işleşip görün demeler var. Biz inen niýadyfa şu dadın ýahilik zatdygyny düşündirip bilmedik. O ýekyny ýazda oň töwereginde bir kalkozlaşlyk bolan adamlar bardy, baba okuluýy ýaly. Şolary düşündirip bilen doktor.
O pakta olmasa bolar mı diýerlerdi. Ha, pakta olmasa edil şo wagt bolmaz. Ýöne sen ýa başka önümçülüklerim bar. Şonu ýa üniversitetlerde atlarda ýokdur. Ýa kär berýän başka ýa tenagata tarap demedilýän ýokary okuwjylary ýokdur. O hünärment ýokdur. O ykdysadyatçy yetişdirýärler diýen. O pul berip giýýärler. Saadiyetin yok yerinde. Bunlar näme ya? Daşary ýurda ekspert edýärlermi ka bulary? Şu paktaň ykdysadyatini bir adam ýazyp düşünüp bersin halka. Bir adam. Yani nümlerçe neme vardır? Muallim ýokary okuwjylarynda. Kafedralar nemeler vardır. Bu kiziň bir etaty ýönümiň bir ykdysadyaty bolmaly. Bunu ýa-ni aritmetikan bilýän adam hesaplap bilýändir. O kän deme de gerekkä bu rokan ýa çylşyrymdy hasap neme de gerekkä. Bir ýönümiň öňüne düşýän gymmatyny hasaplap bolmazmy? O lokal aklam gerekkä. Şol aklam şolarda ýok bolaýmasyn? Yok. Şol ýa goşma bölme, goş neme köpürtme şol atlaryň birini okukan ýa-ni. Şeýle bolýar, ýa näçe pul çykdyjy boldy, näçe girdiji boldy diýip hasaplap bilmelde. Eger bular düşünmeýän bolsa, başga bir zatlar bulara ettir diýerler. Soň netijesi görülýän netije halk jahil galýa, sowatsuz galýa, ýa sanap çykdyňyz aýna keselçilik diýdiňiz aýryçylyk ýene näme sebäp bolýar aýna. Pakta sebäpli ýurtda iş ýok. Adamlar o Türkiýe gaýdýarlar. Ýa-ni soň ýazya bir ýylda ýa-ni owa sowetynyň gurrun gidýär bir owa näçe pakta ekilýändir dämi şo töwerege. O pikir ediň şonça meýdandan bir ýyllap gazalap peşelap alynýan hasyl Türkiýede 1,5 miň adam işleýän bir aýlygyna gawat gelýärmiş. Bir ýylda ýa bu owa nädip ýaşamaly soň? Daşna çykmaly. Ýa daşna çykýan adamlar pakta meýdanlarynda ýetişen üçin akyl ýeten ok. Näme üçin bu beýle diýip bilen ok? O Türkiýede iş barmyş diýse ýa neme ýalda ol garynja sapara garynja birinji öňünden ýa bir imit gawat gelýär, tokum däne şekerli bir zat ýa-da. Soň signal ýa bir hili neme çykarýar-da, kimyskiy is olaryň nemesinde alyp bilinýän isy. Şo taýa goýýa, ýaýraýa soň beýle garynjalar çağırýar-da. Bizem edil şeýle. Polşada iş barmyş diýip bir is çykarýarlar. Hemme şo taýa çözüşe diýär. Türkiýede iş barmyş, hemme şo taýa çözüşe diýär. Kiminde bu soru ýarypdyrlar benim gözüm. O mene okajak onu nemene. Sen edil temamyz bilen baglanşyk bolan üçin gönü girem okaýazyk. O nämeniň sebäbinde biz bu garynja ýalyk bolup hereket edýäs. Ýa-ni garynja neme bilinçsizdir garynjanyň nemesi. Edýärler buň tebäpleri kän bolmaly. Bir iki däl bir topar bolmaly. Birinciden halky bir zada güýmýärler. Zor bilenen boldy. Onuň okuwdan, ilmden, bilimden üntüni dogry üzüp bilýärler. Bir pakta meýdanyna giren soň onuň o taýdan arkaýyn çykyp üniversitede gitmejek belli de. Gitdi ömür diýäňiz ýagny. Ana o taý bar. Onuň garip hemme zady mätäç gullysen gul bolup berýär. Jellat boldysan jellat bolup berýär. Şundan çykjak bolup men näme etmelem bolsa etjek diýen adamym çykmaly. Onu başda daha şu
demokratik demelerine, oğullardan, demelerden, yani içeri işler milletlerine işgarken alıyorlar. Ta şoğul millette katı kendir. Hmm. Onun köpüsünü yani türmelerde bekçi demelemesine etkilerler. Ana gellatlarından şu taydan çıkanlar, şu partağın içinden çıkan. Onun elinde Floriyalak resus oluyor da. O ten tahtına perkel verecek zatlar. Köpüsünün öğünü ne şey deyip alıp oluyor. Hmm. O garip görürler. O korkup duran yankı üstüne kıyırsa Korkutsan kork ya. Ürkütsen ürk ya. bu taya gittiysen o taya gidiyor. Bu taya gittiysen ona gidiyor. O kağıtta o payok veren deyip o şuran emedip o yani tohum buğdunu. Sen sudatlara demedip o Manvayına sıyırıyorlar ona. Biraz şeylere. Sapara sonra geçeli bu taydan son vaktimizden kän uzun sürmän o jemler o arkadağım o siyasatyň aňyrsynda näme bar diýe, näme manysy bar diýip soruyor. Arkada diýilen siyasat. Şu mani olmadan gurur ne de otuyor. Hiç mani yok. Bir mani bağ olsa düşünüyor diyorum düşünüp bile yok. Hiç manam olmalı. Manysy ýok. Arkada ýanky paxta ýalyk bir zat olam. Paxta ýeketäk däl, paxta hemme bilýär. Başyndan geçen üçin diýip gurur edilýär. Kiçi paxtalar, ulu paxtalar diýip o aýry bermeli onu. Ne ankı şulor sizin gafyňyzda towuk keteniz bolmady ýala edipdirler. Ankı goýunsaklar ýalak ahalyňyz bolmady ýala edip. Bu arada da bir gurur edel kemine. Bolýar, indiki näme ýoly bulam sebäbir. O towuk ketekli gururun o gıdıklı olmalı. Yani bulatla propagandasını yürü diyorlar da. Yani şu vatan havarları, beyleki yankı sakallı, ak sakallı yaşlılar. O şu propaganda bulon nemesini manetizir de diyor. Yani bulon tücari düşünüşü sonralar, yani manetizir de diye demek. Yani şu yarancılığı, şu demeni işi öğütlerini giydeci demesine öğüttürler de. Onlar çöreği şey dedi yani. Yani halkın bedbahtçılığının üstünden çöreği yere deyin de. Sözlemi doğru olduğunda şeyler hep oluyor da. Şimdi sapara yuvaşlık bilen jemlemäne gidýär käkine bularyň bir demelerini ele alaly. Dünýäde halkara derejesinde biýdüzgünçilik işini edýän ýurtlar 80% totalitar ýa-da awtoritar ýa-da awtokrat diýip aýdaly aslında bolsun. Awtokrat, misal üçin demokrat, awtokrat diýip nemetsin, aklynızda galsyn. Awtokrat ýurtlary diýär. Şonuň içinde sapara Türkmenistan 36 bal alýan ekeni. Gaty ýokary. Ya beýlekler bilen deňeşdirdim. Ne Hytaý bar, Orset bar, ýene näme bar. Olar ullakan we aktiv bir zatda. Dogry dälmi? Ýa. Ýöne Türkmenistan 36 bal hiç ýyl sesi çykan ok, görünen ok, halkam ýanky sada raýat. Ýanky goýun manysynda da raýat. Ýöne 36 baly bar. Gaty beýik-de, ýanky näme görä beýleki beýik bağlanan ýurtlar bilen deňeşdirende aslında has beýikde. Ýa adalatly deňeşdirsen. Ya bularyň indi şu eden işler üçin sapara ýanky hasabyny berjek. Hasabyny berende doldyň Türkmenistanyň içinde bolup bitjek zat däl. Ýanky o
Türkmenistan içinde cezamızı alırız. O ya da daşar yurda kaçsak o daşar yurtta kalıp gideriz. Diýilen ýaly neme bardy hatta gitlerim kaçıptır ömrünün soňuna çelli ýaşap ölüpdir. Yani näme Brazilya diýämi, Çili diýämi şo taýlarda. Argentina diye. Argentina diýämi şo taýlarda ýaşap ölüp gidipdir diýilen ol ýanky hekaýalary anlatyp bermesinler. Bularyň eden işleri halkara derejesinde. Özem eýelerem orset şu an görünüp durda şu edýän işlerinin hemmesine arkasında orsa alıp edýärler. Orsettirýär ýa-da orsa daýanyp edýärler. Ýöne edýärler buna. Näme bolsa da. Bularym o cezasyny çekjek wagtda diňe ýurdun içi bilen baglanşyk däl, ýurdun daşynda da. Onuň üçin gitjek yerleri ýok. Ana düşen ya zor bolýan bolsatylar, güýçlü bolýan bolsatylar. Benemet biler da biz bu arada sesini çıkarıp bilýärmiz apara. Çıkarıp bilýärler mi? Yok diýme kemini men gaýtam haýyş edýän tezini çykardynlar. Hawa biz şu menem şu an aýtjak bolýandy. Näçin çıkarıp? Hem üçin ekleýändigini Türkmenistanda, hem üçin ekleýändigini biri çıkıp düşündürüp bersin. Ya ben Bavaraplı bunu düşündürüp biler diýen ýalak demem yok. O pahir bilmez. O pahir o hakykatdan bu meselelerde pahir olmaly. Ýöne yani o huzurluğuna jogap berýän Lampredi var. O huzurluğuna jogap berýän ministri var. Bu yeni bol topar nemeleri var. Normal bolsa da. Sadyety jogap berýän edejornalak ýöne giden institutlar var. O partany onu buğdayı hem üçün zor bilen ektirýänini şunu halka düşündürüp berdiler. Şu hadap kitabı bilen, matematika bilen. Onun studentler şu temadan kursawoy iş ýadyn. Kalektin diýen aralygynda da neme dilýär. Kursoy iş diýilen zatym nädip ýazsynlar bular? Yani özüni tanadyp bir san sözlem ýazyp bilen oken men gördüm de Türkmenistan içinde okap gören studentler. Özünü tanadýan sözlem ýazyp bilen o kursoy nemäňiz giden iş ya. Nädip ýazsynlar? Ana şoň üçin men düşündürüp bilem o kemide men Türkmenistandan gaty nemäni üzüp durun. Yani Türkmenin şu atky pikir ediş nemesini kelläme oturdup bilem okda. Men öňkü döwrümiň adamlary bamkanyp käte tödlemleri şoňalak tarzda burýanda düşünýändirler diýip ýöne maňa hiç kim düşünen o ekeni. Bir soru dat berip bunu tercüme etmeňiz haýyş edýänler. Yani halka bu düşünüklü bolsun. Bu ulu ya bolup durdy. Bolanda hatta Türkmeniň öýüni ýykandy. Hakykatdan Türkmeniň öýüni. Öýün köýdürdi. O hamir maýatyny Tayland bolan onun ýan üçin şundan bir uly gideji alýan bolsalar onu aýdyp bersinler. Biz şoňa degýän zat bolsa o diýeli. Biz şundan yani siz bilen yok. Biz şundan peýda gördük. Bilen bolsalar onu aýtdyn. Bunu Sovet döwrü bilýärdi. Yani Sovet döwrüne sen berdi parti ýokdun, belem? O sana puluňy berýän neme diýär. Ýöne bu gapdalyňda şu döwürde 95 milyard kub gaz bir köpük tölemen, iki köpük tölemen alýar. Onuň iki gadam däl neme var? Neft. Käbir döwürlerde ýön 17 milyon tona ýetýän ýer wagtlaram boldy da
12 milyon ton neft çıkarttı. Ona yeki köpük dölemen. Tevavi Türkmenistan'ın demesi var da balansı şoňa giren oktu. Bizde neft gaz ministrliği yoktu. O Tayunu paçinene dikti diyetti. Edarası var. Yani Gazprom dip demesi var. Nemesi var yani. Filiali var o Moskova'dan gelen. O gün Moskva değişli. O kadrına demeler demeden o. Yani gaz turbolarını Türkmen çekkerlerini kendine yok. Öyün yem kaptanına Fredyas nefte gaz montaj deyip Gastroy Transtroy diyen şoloryalık neme vardır. Ortette şu adam var. Şolong bir filiali vagonçuklarda yaşadı. Şoturstaveli Attavayf nemesinde. Öyle Gosplan'ın arka yüzü de. Öyle yeki Türkmen yok. Bir Türkmen var. Kazan neydiler. Yani kadir oyuncu demedi yani. O da eyleki işlerine katışan o. Yani ehli kademelerini şolar demedi ya da. Projekti de diyorlar yani yerinde kontrolü de diyorlar da. Neft gaz demeni. O 91 yılla Türkmenistan'da neft neyse gaz çıkan bilen adamlar. Yok statistik seyretmemediyen olmasalar. O geologiya bağdı ne da töylü atar yani gudleyen demeleri. O ne ort neymişin partektiriyeni biliyordu. Neft gaz için. Neymişin pul veriyenden biliyordu. Neft gaz için mi? On şeyse demesini söylerim. Neft gaz içinmiş olan. Öyle bir köpük gelen oktu. Türkmenistan'ın nemesine varlığı produktlarını da yiren oktu. Çotlarını ben kovul yani. Zık diyen adamım yok. Şu arada yani, dilini arayan adamım yok. Ne gerek? Şu sapara o at dilini şu at nira gidiyor bu gaz. Neft deyip O şu sonra. adam şunlarla. Ütken dat yok. Yani Dimitrov Firtaş deyip bir yeri geliyor yol ötenden gaz alıp neme Orsayda uğradık dur. Olam Avrupa satıyor. Beyleksem gelip dur. O Xitay'a gidiyor gaz. Halkam taşına çıkıyor. Ya Türkmenistan'ın gazı taşına çıksa halkam taşına çıkıyor. Bu ne değil bu? Ödüm Türkmen kovutan yerler yani yani kurban kulu yalak bahavaraplı Türkmen demesinde yani devlet dolandırır yalak yönetör yalak aklım yoktuğunu kat kovul yani olmalı. Yani yağdaylar şeyle kıynaşlı kemine. Şoň üçin iyileşler bir neme zat bardır. Onun aydık geçerli kemine. Kömögü islenmeyen adama kömök edip bolýan derler. İyileşler. Mümkün derler. Onu kömök islenmeyene kömök verme de doğru zat derler. O bizim şu atki edip görün adımız. O size zor edip kömök edecek bolýan ýalak dememiz var da. Yani böyle düşünmem. Size dine bildiğini deme diyendir. Siz istemeseniz o size kömök edip bolýan derler. Hiç de edip bilmez. O sizin yani düşün yağdayınızın nähilek yağdaydığını yani düşünürmek o bizim yani belki pardımızdır. Yani onu da bana beriyim vardır deyip düşünüp demedim o. Siz kömök istemelisiniz. Size hiç kim vergilerler o vergili deyip hata etsek de yani o vergileyen adamın size yetip bilecek radı yoktur.
Men edip bilýän adam sede düşündirip berýän. Şu düşünen soňda tezini çykarmayan ýatan bolsaňyz, o sede geregi şo bolmaly. Bunu ne özüňiz nähilek düşünýän bolsaňyz, tezini çykarman ýöne terede oturbada jenaýatyň ýani Gurban kullun ýani petdäller. Ben näme bilýän adamy aýdyp oturup men hem bunu düşünmeýän adamam diýip düşünýärdim-de. Hem öksen düşünmeli bir elementar datlarda. Yok beýle däl eken. Şoň üçin düşündirip oturýan. O tebebi pak tekýän tez, o taýdan ýani delilli çykýan tez, onu bilmelen taparagy bolsa gem bolmazmy? Kemine. Ha? Onu size düşündürecek konu yani yine de taparağa olmalı. Ya da taparağa yalak olmalı bir yeri. Yani görüntü öğrenti de yeti cebini çekeceğim size. Sizin çağınız. Yıkılacak olacağım dedim olacağım. Onu bilmediklerini bulup otursanız gelecek yerimiz. Şöyle yani Türkiye'de birinin hizmetkarı bolup bilseniz o da çıkardılar. O şoň üçin halk didine kalmalılar. Olmanda tirseğine kalmalılar. Zatla özüne düzelecek zat yok. O imperiyalar koloniyalarını koyup gidenine İran'a kuyruğu alayandır. Onu 50 ile 100 yıla çekendir. Hindistan. Şu adam garip devlettir. Pakistan'ı seyredin. Burada Hindistan, Pakistan hem beceri yani. Angliyan, Mehmet'in aşağında. Şu tayda da parti ekleyenler. O gariplik şu adı çennem vardır. Nämedenliğinden ben tekrar kendim. Düğünleri yetkenlerdir. O tay içine din sokuk göründürler. Soňulen başa olup göründür. Allah'dan geldi. Yanlış günah işledipdir. Şonun cezasını çekip görsdiýen ýalak. Böyle şu dinleri körükleyen deme de yalattığından yine de şu Britanya'dır. Şolun kulağı çıkar. İtlenlik demen demesine. Bu da atlar şeyden diye. Orsaydam bilýär ulanıp berýärler. Moskwaň orta arasında näme üçin namaz oku diýär. Adamlar. Näme üçin diýär? Ya bu demedir yani. Bunun bir deme tarafı var. Elmede anladım. Cemiyetler saparağı duynansap da şeyle bolýar. Ne bir daha da ya diye. Şu nememe o arkamızdaky dawa aýyr ber ha iş diýär. Kimin arkasındaky dawa? Halkın arkasındaky dawa. Yok dawa yok. Arkanda däl, ýöňüzde dur. Dawa ýalak jahillik dur. Bawa Araplaryň jahilliği dur diýämizde. Sapara jemläli o uzun bolmasyn. Bolýa kemine. İyileşler sağ bolun, sağlykda görşelin. Ýönetim bira düşünjek bolun bu zatlara. Bolýar. Bolmasa size düşündürme de kıyın, ýöne kömek etme ondan hem kıyın kan yani. Bolýar. Sapara sağ olun. Bolýar sağ olun.